2-nji bab. Adam kim? Indi dostum, Mesihlilerin Hudaý barada näme ynanýandyklaryny gysgaça we böleklerini düşündirenimden soň, men sana olaryň adam tebigaty barada näme pikir edýändiklerini görüň berjek. Adam barada dogry pikir edinmek, Hudaýyň hakyky bilimini edinmek ýaly möhümdir. Adamyň kimdigi baradaky biziň düşünjämiz esasan Mukaddes kitapdan alınandyr. Mukaddes kitabyň iň ilki başynda ýazylan, ýagny haçanda Hudaý göwü we ýeri, ähli ösümlikleri we haýwanlary yaratmagyny tamamlandan soňra, ol barada şeýdip, Hudaý öz keşfinde insany yaratdy. Hawa, Hudaý onu öz keşfinde yaratdy. Olary erkek we aýal edip yaratdy diýilýär. Bu elbetde Hudaýyň bedeniniň bardygyny aňlatmaýar, ýagny adamyň bedenini özüninkä meňzeş edip yaradandygyny aňlatmaýar. Dogrusy, bu adamyň Hudaýa ruhy meňzeşlikde yaradylandygyny aňladýar. Hudaý adama pikirlenmegi üçin aň berdi, söýmegi üçin ýürek berdi, ýagşyny ýamandan taýgarar ýaly düşünje berdi, dogry işleri etmek üçin esleg berdi, gürläp biler ýaly dil berdi, Hudaý bilen ýakyn gatnaşyk saklar ýaly ruh berdi. Hudaýyň keşfinde yaradylandygy üçin adam Hudaýy tanap bildi we Hudaý bilen gatnaşyk saklady. Ol şonuň üçin yaradylışda iň ýokary saýyldy. Käbirleriň ýalňyşlyk bilen tasdiklaýşy ýaly adam Hudaý däldir. Emma ol Hudaýa ören ýakyn boldy we bütünlüği gowdy. Çünki onda hiç hili erwetlik ýokdy. Ol maşin däldi. Çünki Hudaý ona saýlap etmäge ukyp bilen isleg berdi. Hudaý adama erkin gulluk berdi. Şeýlelikde ol öz erkin islegi bilen öz yaradyjysyna tabyn bolmaga, onu söýmäge we gulluk etmäge saýlap edip bilýärdi. Hudaý bu zeminde yerleştiren adamlarynyň özüniň hakyky çağalary bolmagyny arzu etdi. Onu edil özleriniň ataty ýaly söýmeklerini, biri-birilerini doganlar ýaly söýmeklerini we ýerde Hudaýyň işini şatlyk bilen ýerine ýetirmeklerini isledi. Bugün yer ýüzünde adamlaryň köp türlü jinslary ýaşaýar. Olar deri we dil aýratynlyklary we renkleri bilen tapawutlanýarlar. Emma olaryň hemmesiniň gany birdir. Olaryň hemmesi bir maşgala değişlidir we olaryň hemmesi olary yaradan Hudaý tarapyndan söýülýändir. Emma gynansak da Hudaýyň adam üçin islegi başa barmady. Adam öz azatlygyny Hudaýa tabyn bolmak we gulluk etmek isegi hökmünde ulanmagyň deregine gelip çykyş kitabynyň 2-nji we 3-nji bablarynda gurrun berşi ýaly adam muny Hudaýa garşy baş galdyrmak üçin ulandy. Hudaý biziň ilkinji ata-enemiz bolan Adam bilen Hawa ýagşyny ýaman saýgar şagazynyň miwesinden iýmel däldigini buyruk berdi. Bu agaç Hudaýyň olary yerleşdiren ýeri bolan Eren bagynyň ortasyndadyr. Hudaý olary eger olar bitabyn bolup şol miweden iýseler, olaryň hökman öljekdiklerini aýtdy. Şeytan ýylan sypatynda baga girdi we Hawa miweden iýme ırdy. Soňra ol miwäni Adama berdi we ol hem mundan idi. Biziň birinji ata-enemiň bu hereketi ýöne bir ýalňyşlyk, ýagny ýeňil kellelik bilen edilen ýalňyşlyk bolman. Eýsem, özleriniň paçasy Hudaýa garşy baş galdyrmanyň aňly huşly hereketidi. Başga sözlerle aýdanymyzda, olar Hudaý bolmak istediler. Olar Hudaýyň isleginiň mowdugy bolmak islemediler. Muňa derek, olar özleriniň isleýişi ýaly hereket etdiler. Munyň netijesi näme boldy? Hudaý olar bilen gepleşdi. Olara berkäýedi. Olary jebirli dünýäde ýaşamaklary üçin bagdan çykaryp gowdy. Bulardan has beteri. Muňa garamadan Adam we Hawa Hudaý bilen gatnaşygyny ýitirdi. Netijede olar dolu üýtgediler. Öňkü wagtda olar mukaddes we pakdiler. Indi bolsa olar ýigrenji boldular. Hudaýa bitabyn bolmadylarynyň öň, olar Hudaýyň ýerine ýetirmeklerini, islen ähli zatlaryny ýerine ýetirmegi başardylar. Nämäniň dogrudygyny bilenlerinden soň bolsa, olaryň muny etmäge güýji ýetmedi. Olar gowy zady ýigrenmäge, erwet zady bolsa halamaga başladylar. Hudaýa garşy bu baş galdyrma Mukaddes kitapda günä diýilip atlandyrylýar.
we munyň netijesi ölümdür. Adamyň ilkinji günäsiniň bu taryhy biziň üçin ören möhümdir. Çünki mundan biz bugün adamzadyň ýagdaýyna düşünüp bilýäris. Dünýädäki adamlar adam bilen howýaly. Hudaýyň olary yaradan wagtyndaky ýaly, pak we mukaddes däl. Muňa düşünmek üçin başga birlerine seretmek gerek däl. Gelin, öz ýüregimize seredeliň. Biz köplenç nädogry hasaplaýan zadymyzy etmeýärismi? Biz yalan sözlemek nädogry diýäris. Emma käte özümiz hakyky däl sözler aýdýaris. Biz söýgüniň ýigrençden gowdugyny bilýäris. Emma nähili ýygydan başgalary ýigrenýäris. Näme üçin biz beýle hereket edýäris? Biz ilkinji ata-enemizden günäli tebigaty miras aldyk. Olaryň ikisi ýaly biz hem Hudaýa tabyn bolmagy doly islemeýäris we başarmaýaris. Haçanda bäbek dünýä inende ol pak we günäsiz görünýändir. Emma ören, tizara erwetlik oňa täsir edip başlaýar. Bu edil Dawud peýgamberiň öz-özüne aýdyşyalydyr. Hakyky, men günäli, dünýä inelim märi. Günäli men enem göwresinde galalym bäri. Zebur 50-nji bab 7-nji aýat. Şeýlelikde biz ähli adamlaryň günäldiklerini boýun almak bilen razylaşýarys we Hudaýyň sözü bilen ylalaşýarys. Munda şeýle beýan edilýär. İnsan ýüregi ähli zatdan hilegärdir. Halys ýoldan çykandyr. Oňa kim düşünüp biler? Yermeýe kitaby 17-nji bab 9-njy aýat. Çünki İsa Mesih şeýle diýdi. Çünki içden adamyň ýüreginden erwet pikirler, azgynlyk, ogurluk, ganhorluk, zynaxorluk, açgözlük, yamanlyk, hile, ahlaksyzlyk, göriplik, sögünç, tekebbirlik we akmaklyk çykýar. Bu erwet zatlaryň ählisi işden çykyp adamy murdar edýär. Mark 7-nji bab 21-nji 23-nji aýatlar. Şeýle hem ähli adamlaryň ýüregini bilýän Hudaý şeýle diýdi. Dogry adam ýok, ýeke biri de ýok. Rimliler kitaby 3-nji bab 10-njy aýat. Emma bir kadydan çykma bar. Ýagny adama garandy has beýik biri bar. Men ol barada soňrak ýazaryn. Indi adamyň ýagdaýy nähili elhenç. Özüniň bitawynlygy arkaly Hudaý bilen gatnaşygyny bozandan soňra ol çölde helak boljak ýiteni goýun ýalydyr. Hudaýyň hakyky çagasy bolmakdan mahrum bolan soň ol Hudaýyň düşmany boldy we günä bilen şeytanyň guly boldy. Hudaýyň mukaddes ýolunda ýöremegi başarmandan soň ol elbetde günäde ölüdür. Hudaýyň adama aýdyşy ýaly günäniň netijesi bolsa hem fiziki hem ruhy taýdan ölümdür.